Bugünkü sapağımızda tezlik geçilen yol vakt ve tezlenmeyen grafika çizip işlemek ve şu bilen bağlanışlı her formulalar, futnamaların üstüne dolup geçer. Yani eğer bizim tezligimiz başta 40 metr sekund ve sonun 40 metr sekund bolsa, son tezligimiz, yani tezligimiz ütgemeyen giden bolsa, şutayda da 40, şutayda da 40, onunla biz geçilen yol hataplamak ansat. Misal üçün şutayda geçilen yol paylanan vakt dendir tezlik formulasına göre x geçilen yol dengdir wagt köpeldilen tezlik köpeldilen wagt bolar. Yani şu x tapmak üçün şuňa köpeldiýär. Droplardan şu istat ýokpa aşagynda bir wagt bilýär. Droplardan bilýäňiz şey x köpeltmek bar x özi tezlik köpeldilen wagtym şeýle. Şu taýda tezligimiz belli 40. Wagtymyzdan belli 20 metr sekund. 40-20 köpeltsegem 800 metr. A bilen B aralyk. Yani durnukly. Bu düşünükli. Eger başdaky tezligimiz 0, soňky tezligimiz 40, ýagny tezlikler başdaky bilen soňky tezlikler durulduruly bolanmaly, onda nähili hasaplamaly. Men şu taýda esas mesele ýüze çykýar, şu taýda x geçilen ýol, ýene-de şu formulamyz tezlik köpeldilen wagt. Ýöne şu taýdaky tezligimiz biz ortaça tezlik diýip alýar. Ortaça tezlik we ortaça. Olam dengdir başdaky tezligimiz goşmak, soňky tezligimiz onam 2 bölýär. Ýagny ortaça bir zadyň ortaçasy, meselem 3 bilen 5-iň ortasynda kısan näme bolar? 3 goşmak 5 bölmek 2. 3 bilen 5 goşak 8, 8-i 2 bölsek 4. Hasaplasaň bilýär. Şeýle de bilýär muny. 3 bilen 5-iň ortasynda elbetde 4 bar. Edil ortaça tezlik hem şoň ýaly bir zat. Ortaça tezlik men şu taýyn aýraýyn ortaça manysyny düşünen bolsaňyz, ortaça tezlik başlanýyş tezligimiz we soňky tezligimiz goşýar. 0 bilen 40 goşýar. Ona 2 bölýär. Dengdirem 20 metr sekund bolýar. Ortaça tezligimiz. Dowam edýär şu taýda ortaça tezligiň ýerine men şu taýda ORT diýip ýazaýyn. Ortaça tezligimiz 20, köpeldilen wagtymyzdan belli bizim 20 sekund. Dengdir 400 metr bolýar geçilen ýolumyz. Ne, geçilen ýolumyz 400 metr bolýar. Näme diýen ekenik? Ortaça tezlik almaly. Siz şu taýda 40 köpeldilen wagt diýip hasaplan bolsaňyz ýalňyş bolar. Sebäbi tezligimiz bizim durulduruly. Şu taýda 0, şu taýda 10, 20. Şonu biz bärdäki 10, 20-ni almaýas, iň soňky tezlik alýas we iň başdaky tezlik alýas we umumy geçilen wagt aralykdaky ýöne wagta bölmeýäs, 2 bölýär. Iň soňky tezlik we başdaky tezlik 2 bölýär, ortaça tezlik. Dowam edýär. Yani bu bärde hasaplap görkezdim. Eger şu taýda başdaky tezligimiz 0, soňky tezligimiz 40. Wagtymyzdan bize 20 sekund dedik. Ýagny şu taýda 4 bölügi bölünen 5 sekundda 10 bolar tezligimiz, 10 sekundda 20, 20 sekundda 30. Başdan 15 sekundda 30. Şu taýda 15 diýip ýazaýyn. 15 sekundda 30. Ve B noktasında da 20 sekund bolýar. Onda da tezligimiz belli 40. Indi biz şuň grafikasyny çyzjak bolýar. Grafikasyny çyzjak bolýar. Şeýle grafikamyz ýagny 5-nji sekundda tezligimiz 10. Ne? Başgaça zat edenmizde 5-nji sekundda tezligimiz 10. 10-nji sekundda tezligimiz şeýle görkezýän 20. Ne şu taýda 10 sekundda tezligimiz 20. 15 sekundda tezligimiz 30. 15 sekundda tezligimiz 30. 20 sekundda da tezligimiz 40. Şeýle görkezýän 20 sekundda tezligimiz 40 metr sekund. Indi şu taýda biz şulary nokat bilen birikdireli. Wagt bilen tezligiň zady grafikasy. Yani şu tarafımızda wagt. Şeýle 5, 10, 15, 5-den artyk edýär. Tezligimiz hem 10-dan artyk edýär. 10, 20, 30, 40. Şeýle edýär. Indi biz şu nokatları biriktirsek, şeýle bir zat emele geler. Şu nokatları biriktirsek, şeýle göni çyzykly grafik emele geler.
Soňra ne görşüňiz ýaly? Ben şeýle çyzaýyn. Şeýle uçuşluk tezlik bilen wagt aralygyndaky grafikany emele getirdik. Indi bir zady ünsüriň şu görýän uçuşlugyň şu meýdany geçilen ýol berýär. Grafikalarda, fizikada eger tezlik bilen wagt aralygynda çyzylan bolsa şu meýdan geçilen ýol berýär. Barlak görelim. Şeýle şu meýdanyny hasaplamak üçin uçuşlugymyzyň şu bilen şul aralygymyz näçe bilen 20 sekund. Näşe şutaýdan şutaýa çenli 20 diýip belleýänmen. Indi şu aşakdan ýokary näçe bilen noldan ýokary näçe aralygymy 40. Bersem 40. Onda bizim uçuşlugymyzyň meýdany näme deň bolar? S deňdir 40 köpeltmek 20 bölmegim 2 deňdir. 40 20 käbirsak 10, 10'y 40'a köpeltsek näme şutaýda gaýtalýa. Bu da 400 metr. 400 metr. Bolup çykdy. Men şunu ýadyma aýraýyn. 400 metr. Berde kvadrat zat bolmaýarsa, ýa-da wagtymyz biziň sekund. Şutaýda bu da metr bölmek sekund. Şoň üçin sekundlar gysgalyp metr bolýar jogamy 400 metr. Gara şu meýdany. Onu soň özüňiz barlak görseňiz gawat gelir. Şutaýda näme diýjek bolýar? Haçan siz tezlik we wagt bilen grafika göreningizde şu aralyk, şu meýdan elmydama zady berýändir. Geçilen ýol 400 metr. Barlak görelim. Öňki hasaplan geçilen ýolumyza geçelim 400 metr berdimi? Ne? Biz şutaýda hasapladyk. Ne şutaýda? Ýagny başdaky tezligimiz 0 di, soň 10 metr sekund, soň 20 metr sekund, şutaýda da 30 bolmaly. 30 berde de 40. Ýagny bäri 5 sekund, 10 sekund, 15 sekund, şutaýda 20 sekund. Gara biz şunu grafika geçirdik. Biz grafika geçirmän berde de işledik. 400 metr çykdy geçilen ýolumyz. Berde grafika geçirip işledigem bilen 400 metr çykdy geçilen ýolumyz. Bu formulamyz, ýagny şeýle bir grafika görseňiz, wagt tezlik bolsa şu meýdany geçilen ýoly berýändir. Men şutaýda görkezden şu x bilen belirlejek. X şu meýdany geçilen ýoly berýär. Indi berde tezlik geçilen ýol wagt tezlenme, ýagny grafika etdik. Indi şu formulaň tutnamasy bize esas formula bar. Birinji, ýagny geçilen ýolumyz deňdir başlangyç tezlik köpeltmek wagt, goşmak 2den 1 köpeltmek tezlenme köpeltmek wagtyň kwadraty. Berde men haýsam näme aňladýar belläp geçdim. Wagt T x geçilen ýol a tezlenme v b soňky tezlik s başlangyç tezlik. İkinci formula da şu. Yani şeýle soraýan bolmagy mümkin. Fizikada näme üçin tezlenme şondan öňe bilmedik. Indik sabaklar geçmedik sebäbinden şu bilen baglanşykly zatlar beýleki formulalar güç hasaplandy, beýleki zatlar hasaplandy, has wajyp bolup durýar. Indi şu birinji formulanyň tutnamasyny nerden gelip çykýar şoňa seredelim. Berde biz ýaňy ortaça tezlik nämedigini gördük. Ortaça tezlik deňdir başlangyç tezlik goşmak soňky tezlik paýlanan 2 we geçilen ýolumyzdan biz ortaça tezlik köpeltilen wagt diýip tapýardyk. Soň şutaýda şu ortaça tezligimizin ýerine şu görýän ortaça tezligimizin ýerine biz alyp şunu goýduk. Şeýle görkezeyim. Şunu biz ortaça tezligin ýerine goýduk şutaýda. Köpeltmek wagt diýip ýazdyk. Indi şundan soň ýene biziň bir formulamyz bar. Tezlenmämizden bir soňky tezlik aýyrmak, başdaky tezlik paýlanan wagt. Men şutaýda drowyň aşagyny köpeltip bilýän, tezlenme köpeltmek wagt, AT dendir başlangyç tezlik aýyrmak wagt. Ýagny gysga çaýdanmadan şu A-nyň aşagynda bir wagt diýmek. Bu atanaklaryny köpeltmek şunu şeýle köpeltýär, A-nyň T-ne köpeltýär. Şutaýda başlangyç tezlik dendirin çep tarapyna goşmak bolup geçýär, AT goşmak başlangyç tezlik soňky tezlik.
Garaş soňky diýillik deňdir AT goşmak başlangyç diýildik. Ýa-da men şeýdip ýazdım. Soňky diýilimiz başlangyç diýildik, goşmak AT. Indi men şunu alýan. Şunu alıp şu soňky diýilim ýerine goýan şu taýda. Ýene gaýta ilkinji nowatda näme etdik? Ortaça diýilim ýerine şu formulany şu taýda goýduk. Ondan soň şu taýdaky soňky diýilim ýerine VS şu taýda formulany alıp şoň ýerine goýduk ine. Şu bolýar. Başlangyç goşmak AT. Şu soňky diýilim ýerine şunu goýduk. Indi dowam edýär. VB bilen VB ýani A bilen A noşdan 2A B bilen B noşdan 2B garap 2 sany şowurda goşdyk 2 sany VB boldy we AT'miz dur paýlanan 2 köpeltmek wagt. Indi şundan soň bir näme diýär? Wagty içine köpeltip çykýar. Birinji we ikinji ýagny gaýtgaça aýtsak şu görýän wagtymyz şuňa gelýär. Şu taýda 2VB. Soňra şuňa ýanyna gelýär. T köpeltmek T näme bolar? T kvadratyna görüşüňe diýär. Wagty içine köpeltip çykdyk. Köpeltmek başlangyç diýildik, köpeltmek wagt, goşmak AT kvadrat paýlanan 2. Indi men şuny 2 bölüp ýazdym. Şuny 2 bölege bölüp ýazdym. Ýagny ýa-da bolmasa şuny mum maýdalawjylar deň 2 ýokarlaryny goşsak şu bolýar, şu zat bolýar. 2VBT goşmak şol AT kvadrat. Men şunu aýryp ýazdym. Soň şu taýda görüşüňiz ýaly ikiler gysgalýar. VBT'nin özü galýar. Goşmagym 2den 1 men şu öňüne çykaryp ýazdym. Ýagny AT kvadrat bölmek 2 ýa-da 2den 1 köpeltmek AT kvadrat. Şol ikisi şu zat bolýar. Şeýle görkezýän şol ikisi şu zat. Gara şu taýdan biziň formulamyz çykdy. Birinji formulamyz geçilen ýol deňdir başlangyç. Tizlik köpeltmek wagt goşmagym 2den 1 köpeltmek tizlenme we wagtyň kvadraty. Şunu belläp alyň, ýagny köp ulanýan formularyň biri näden gelip çykýar diýseniz şu formulany tutmaly. İkinji formulamyz biziň şu taýda şu formula näden gelip çykýar? Şoňusyny işleýärin. Birinji formulamyz tapdyk. İkinji formulamyz näden gelýär? İkinji formulamyz şu formuladan gelip çykýar. Ýagny birinji formulamyzy şu taýda ýazdyk. Bolşýaly başlangyç diýildik köpeltmek. Wagt goşmak giden bir AT kvadrat. Soň ýene de biziň formulamyz bardy. Soňky diýildik deňdir başlangyç diýildik goşmak AT. Ýagny şu formulamyz bardy. Bu näden bar men görkezýän şu taýdan. Şu taýda görüşüňiz ýaly. Şu formula şu. Soňky diýildik başlangyç diýildik goşmagym AT. Indi şunuň ýerine şu taýdaky VB T'nin ýerine şunu ýazýar, muny dowam edeli. Men şunu bäri geçirdik. Soňky diýildik aýyrmak VB boldy. Bu da AT boldy. Indi T'ni bir tarapda goýduk buna. We tizlenmänem şuň aşagyna bölmege geçirdik. Şu AT A şuň aşagyna geçdi. Garaz wagtymyz şu boldy. Aslında biz muny goýmaýarsa şunu goýýar. Şunu alıp wagtyň ýerine goýýar. Şu taýdaky T şuň ýerine goýýar. Soňra ýene de şu taýdaky T şoň ýerine goýýar. Gara şu başlaky formuladan wagty çykardyk. Wagt deňdir soňky diýildik başlangyç diýildik paýlanan A. Şunu alıp şu T'leň ýerine goýup çykýar. T şol boldy we soňky aýyrmak we başlangyç bölmek A şu. Goýduk T'leň ýerine. Soň bu T'leň ýerine de şunu goýduk. Bu kvadrat bolar, T'sinde kvadrat. Dowam edýär. Indi VB'ni şu taýda bolşal geçirdim. BS aýyrmak VB paýlanan A. Buna goýdum. Berde şuňa näme geldi? Şu kvadraty biz x'ne de paýlap bilýäs. Şu taýda bir ýokary paýladyk we hem A kvadrat etip paýlaýas aslında. Men şunu adeteýin. Hazır görkezýän. Hem şuňa paýladym. Men ýaýam kiçeldiýän ýaýam şeýle ýaý aýyrýanna. Ýaý şeýler etip görkezýän. Men size halt düşünikli bolar ýani hem şuňa ýaý hem şuňa ýaý.
Yani ikisine de kvadrat, ikisine de paylandı. Şimdi berde a'ların bir gysgalar. A kvadrattan a. Dini a galar aşağıda. Ne görüşünde deyali. Ve yukarı komşu duruşunda galar. Ve son kayırmak ve başlap diyelim kvadrat. Devam ediyat. Men şunu yayın için aldım berde. Bulaştırmadığını deyali. Şimdi bunun şunu iki edek ödünü köpeltip yadım ben. Ve son kayırmak ve başlap. Ve son kayırmak ve başlap. Yani bunun 1'e köpeltdim. 2a. Bundan 2a köpeltdim. Şimdi şu ikiler neyden geldi? Ve ben şuna köpeltdim. Ne yayın içinde bu 2 neyden geldi? Dropper'da sanawca ve maydalawca 2 koyanımız bilen jogap bitkemeýär. Sebäbi şol ikisi gysgalgam gider bulan. Yani şu ikisini gysgalsa şu orada bolýar. Berde men 2 tarapyna da 2 koydum. Dowam edýäs. Eýen berde maydalawjylar deň 2a ýokarlaryny goşaýmaly. Ýokarlaryny näle goşýas? Şul ikisi umumy. Şu bilen şu. Ýa-da gaýrmak VB. Şular umumy. Men şular goşýan. 2 VB goşmak şu. Yani 2 VB'miz şu. VS aýyrmak VB'mizem şu. Yani men şu taýda şunu şu maydalawjylardan ýokarlaryny şeýle ýazyp bilýän men. Täýärinde şunu içine köpeltip çyksak, şunu içine köpeltip çyksak, birinji şunu köpeltýär. 2 VB VS aýyrmak VB. 2 VB VS aýyrmak VB. Soň bunu alyp men ýene-de şunu köpeltsem, näme boldy? VS aýyrmak VB, VS aýyrmak VB. Şu boldy. VS aýyrmak VB, VS aýyrmak VB. Yani 2 sany. Dowam edýän, şu taýda 2 sany V'den, VB'den 1 VB'ni aýyrsam näme bolar? V 1 VB galar. Şular men 2 VB'den VB'ni aýyrýan. Berde de goşmak bolar. 1 VB galar. Garas şu taýyny men täzeden ýazaýyn. Aşağımız 2A boldy. Ýokarymyz VS aýyrmak VB. Ýalýan köpeltýänem yine VS goşmak VB. Ve soňky diýilip başlanýyş diýilip. Şeýle bir daha demele geldi. Endirin ne x'miz. Boluş taýdan bizim formulamyz gelip çykýar. Inde ilki şunymyz bizim şunu köpeltip görsäk ýaýyň içinden şu bolýar. V soňky kwadraty ve başdaky kwadraty. Ve x'miz 2a köpeltsek 2ax bolýar. Inde bu nerden gelýär? Şunu ýazat. Bu matematika. Onu ýazyp görkezsem bolarsa, ýagny a aýyrmak b. Eger a aýyrmak b-ni köpeltsek, a goşmak b. A goşmak b. Jogabymyz a kvadrat aýyrmak b kvadrat bolýar. Jogabymyz teňdir a kvadrat aýyrmak b kvadrat. Men häzir kvadratlary şeýlere getip görkezeyim. A kvadrat aýyrmak b kvadrat bolýar. Kısaça. Bu nereden şeýle gelip çykýar? O barada da düşündireyim. Yani şu taýda a-ny a köpeltsek a kvadrat bolar. Şu taýda a-ny b köpeltsek goşmak ab bolar. Inde minus b-ni a köpeltsek minus b a bolar. Minus b-ni b köpeltsek minus b kvadrat bolar. Inde a b bilen b a ikisi deň. Yani şunu minus a b diýip ýazyp bilýär. Sebäbi a köpeltmek b deňdir b köpeltmek a. 3 köpeltmek 4 deňdir 4 köpeltmek 3. İkisi mümkin. Bitmeýän zat ýok. Bu AB. Garaz AB'den AB'ni aýyrsak 0 bolar. A kvadrat aýyrmak B kvadrat galýar. Kvadrat aýyrmak B kvadrat. Ne dolanyp gelýär formulamyza? Ne şu VS aýyrmak VB, VS goşmak VB deňdir VS kvadrat aýyrmak VB kvadrat 2ax. Ne şu taýda bizim ikinji formulamyzyň suwudy gelip çykdy. Baştan gaýtalaýa näme etdik?
Şulayda vs dengdir vb koşmak at formuladan t'ni ayırdık. T'miz dengdir şuna deň diýdik. Ve şulaydaky t'lerin yerine goýup çykdyk. Bärde ýöne kvadrat. Soň goýup şeýle dowam etdik. Soň şunu umumy aldyk. Vs ayırmak vb, vs ayırmak vb umumy aldyk. Soň 2vb bilen şunu goşdyk. Garap işledik. Netijede şu formula çykdy. Ýagny siziň birinji formulaňyz şuýda sudet edildi, soňra ikinji formulaňyz sudet korkudyldy. Bärde birinji formulaňyzyň suwutnamasy, bu ise ikinji formula. Sag bolun, saglyk kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarma. Sag olun.